Gadyrly we hormatly Türkmenistanlylar. Biziň hemmemize ma'lum bolşy ýaly biziň izza gallaran 2020-nji ýyl taryhymyzda hatda biz Türkmenistanlylar bolup hemmemiz bilelikde kijik hem bolsa Türkmen taryhynda bir öz galdyrmany başardyk. 29-30 ýyllar höküm sürüp gelen awtoritar diktator rejimiň temelini sarsdyrmak we olary biňjalyk etdirmäni başardyk. Şeýle ýagdaýda hakyky asly halal, mert ýigitlerdir gelen gyzlarymyzyň goşan-goşantlarynyň uly rol oýnandygyny bellemegimiz gerekdir. Bu işin miwesi az hem bolsa hasyl berendigini unutmaly däldiris. Ýene bir bellemeli möhüm zat, geçen köne ýylyň soňunda belli aktiv toporyň ýol başçysy Çemen Öre bilen Azat Haýitbaýewiň İstanbuldaky Türkmen konsullugyna girip barmasy we olaryň konsullukdaky jogapkar ýollaşçylary bilen yüz-ýüze gürleşip bilmemesi, Türkmenistanyň hökümet sistemasyna biňjalyk ýaradanlygyny bilip galdyk. Hatda 2020-nji ýylyň noýabryň 1-nji 10 günlüğünde İstanbulyň baş konsullugy hemde Ankaradaky ilçihanasynyň ýolbaşçylary Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi hemde Milli howpsuzlyk ministrlikleri tarapyndan berk duýduruş alandyklaryny bildik. Şöhret şanın arkada